Gözümüzün nuri, aleme rahmet, tacil enbiya bolan Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret edip dediği Mekke-i Mukarreme'de din tutup bolmani, Medine-i Münevvere'de din tutulur deyip yurdu epberip gidilse hicret değil yer. Medine-i Münevvere'ye varıp 54. yaşındaki Bedir cengi oluyor. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 313 sahabası bilen ve kafirlarda 1000 nefer Allah Teala perişteleri iyi veriyor, Müslümanlara arka olup ve Müslümanlar piruz olup kafirlara galaba edip üstün olup öwürlerler. Ve şu 54. yaşında awwalin İd-i Fitr, İd-i Said-i Fitr Ramazan ay tamam olup awwalin ayet namaz okuyor. Ve mübarek 55. yaşında Uhud uruşu oluyor. Uhud dağın yanına uruşu olansan Uhud uruşu değil yer. Kafirler 3000 nefer, Müslümanlar 1000 nefer. 300'ü de yollu öwürler, Müslümanlar 700 nefer oluyor. Qati ağır uruş olup Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek eteki doğduğu ve mübarek dişleri eteki dişlerinin biri, bir rivayette 2 dişi, mübarek yanağı ve mübarek mağrayı yaralı olup mübarek gerşine ağram düşüyor. Caizsiz cebri köptür köyünü cahanın, hak ışkını sarf et bolluğça canın, Uhud urşunlu ol Mustafa'nın 2 dişi şehit düşen güller heydiye mahtun oleyşan. Ve Allah'ın şiiri olan Hazreti Hamza şol urşda da şehit bolýar. Periştelen gusleden yuvan sahabası 20 yaşında öğlenin gecesinin ertesi şehit bolan Hazreti Hanzala şonna şehit bolýar. Qari olan Peygamberimize 100 sahaba Hazreti Mus'ab ibn Umeyr şonna şehit bolýar. Uhud urşunda Mus'ab ibn Umeyr şehit bolanını kafirler gıygıryalar Muhammed öldürüldü deyip aleyhissalatu vesselam. Şoňa Peygamberimiz muqadip. Ve şu Uhud urşunda tamam bolanına öğle namazı Peygamberimiz da sahabalar da hemmesi oturup öğle namazı okuyarlar. Yuqori qalmana yaramany. Peygamberimizin 57. yaşında Handak urşu olýar. Cengi Ahzab. 3000 kafirler üýşüp yol boyunda başka kafirlerde üýşürüp tamam hemmesi muttafaq bolup Medine-i Münevvere'ye uğraýarlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın özü ve sahabalar Medine-i Münevvere'nin töwregini kafirlerin girip bilecek yerini dağ yok yeri Handak çukur gazýarlar. Uluqan çukurlar gazyp niçe gijewünni aş susuzlyk bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın özü de mübarek şu tozallyň içinde qarışyp gazyşyp kum çekişerdi. Mübarek 58. yaşında bir jengde enemiz Hazreti Aişa da gidip bir münafıklığın başı olan Bin Selul enemiz Hazreti Aişa'ga bağışlan zina bilen töhmet urýar. Ve Allah Teala ayet indirýär, Peygamberimiz şonu 58. yaşındamış. Qatı ağır geçip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a qatı ağır geçip bir aydan soň Allah Teala bizim enimiz Hazreti Aişa'nın pakligine Sure-i Nur'daki ayetleri indirýär. Ve şu Peygamberimiz 58. yaşında Sulh-i Hudeybiye bolýar. Müngmäşil sahabası bilen Mekke-i Mukarreme gelip
umre etjek bolarlaryna kafirler ejade bermeýärler. Oşu 58-nji ýaşynda da dünýe boýunça padişahlara, emirlere, dünýe boýunça ulkan imperator we başlyklara namalar ýazýar. Meselen Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed Rasulillah ila Najashi azimi Habeşe. Min Muhammed Rasulillah ila Kasra azimi Faris. Min Muhammed Rasulillah aleyhissalatu vesselam ila Hirakl azimir Rum. Şecerek padişahlara ve min Muhammed Abdillahi ve Rasulih ila Muqawqis Mısır'ın padişahı azimi Qabt. Selamun ala men ittaba'al huda. Dünya boýunça padişahlara 58-nji ýaşynyň ahyryna namalar iýberýär. Hemmesine de aýdýar aslim taslem. Musulman bol, iki dünýäň abat bolar diýip. Ve 59-njy ýaşynda Haybar urşy Yahudilerin galasy Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'un eli bilen feth bolýar. Oşa Haybar urşy tamam bolanna Yahudi denanalan biri Resulullah aleyhissalatu vesselam ve sahabalan evine bir koyun bişirip evlerine koyýar men sadakam dip. Oşa koyunun da koluna kol Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kolu malın kolunu gowarýarlygyny o hele eşitipdir, bilipdir. Oşa koluna kärrak zäher sem goýup Peygamberimiziň evine goýýar. Şonda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 59-njy ýaşyndamış. Oşol zäher goýulan, sem goýulan etten agzyna mübarek agzyna talyp çeýnäp ýene çykarýar. Emma 63-nji ýaşyň ahyryna düşükde ýatan wagtynda Peygamberimiz aýdypdyr, şo zäherden men içime gidipdir, maňa eziyet berýär şo zäher diýipdir. Geleyliň Resulullah aleyhissalatu vesselamyň 63-nji ýaşynyň ahyrky heftesindäki ýagdaýlary. An ummil mu'minin Aişe es-Siddiqa radıyallahu ta'ala anha. Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ينفث على نفسه في المرض الذي توفي فيه بالمعوذات. Geçen hafta geçti Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı bir malafada bir patuda koyup enelerimizin otağına akityanmıştıklar. Peygamberimizin zenanalarının otağına her gaysının novasyna akidilyanmış. Ta inki enelerimiz ecade verýärler. Sen Hazreti Aişaň otağına boluver diýip. Enemiz Hazreti Aişaýy diýär, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şol mübarek ömrünün ahyrynda da Kul huvallahu ahad, Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas oqyp edip mübarek aýylaryna dem vurup şonu kulli bedenine çekerdi diýär. Ve şu mariz yatan wagtynda da edip mübarek aýatyna falaq nas kul huvallahu oqyp dem vurup kulli sür defesinden ta mübarek aýagynyň etene mübarek ellerini çekerdi. Enemiz Hazreti Aişa diýär. Felemma saqula aleyhissalatu vesselam kuntu ana anfusu alayhi bihinna ve amsahu bi yedi nefsihi sallallahu aleyhi ve sellem li berekatiha. Emma Peygamberimizin ahyrky mübarek güllerini, mübarek ömrünün ahyrky güllerini merisçiligi agyr bolanyny Hazreti Aişa diýär, men kul huvallahu falaq nas okuyordum. Peygamberimizin mübarek aýalaryna dem vurup, oşu Peygamberimizin öz mübarek elini öz ennamyna çekerdim diye. Öz Hazreti Aişa özüm okuyup, öz elimi okuyup tüfedip çekmedim. Peygamberimizin öz eline Kul huvallahu, Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu nas okuyup dem salyp özüne çekerdim. Peygamberimizin elinin bereketinin kärligi sebepli bir belli bir zatda. Belkem kuwat bolmagy ýene öz eliniň bereketi känip
Peygamberimiň öz elini mübarek yüzüne, bedenini bolluğundan çekerdim diye. Şunun içinde 3 tane kıskaca ders var. Kıskaca geçeyin sonra görürüňler. Bir adam Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sünnet ýagdaýlaryndan ders almaly zatlar. Bir adam mariz bolsa, hawasy ýok bolsa, özü yatan yerine Allah'ını zikredip ya Kur'an okuyup küfedip de öz bedenini çekmek gowuz atmış. Şu Kur'an'ın bereketini, nurunu öz gövresine yayratmak. Bula deslapkı dersi. 3 dersi var. İkinci dersi cevazul istirqa. قالت عائشة الصديقة رضي الله عنها فلما اشتكى كان يأمرني أن أفعل ذلك به رواه الإمام بخاري. İkincisi birine aydıp sen bana okuydu dem sallıysan bir de Peygamberin edeni işimiş. Enemiz Hazreti Ayşe diyer Peygamberimiz havası yok bolup yağdayı ağırlananına bana aydardı ey Ayşe okuydu bana dem sallıyerdi diye. Biz birine okuyup bana Kur'an'dan dem sallimek de bir Peygamberimizin mübarek sünnetine bağlı atmış. Nättirip bana hafif çöttirip deyip o cürük dille girmek biz ehli sünnet akidamızda o cürük dille girmek yok zattır. Bir yerden okan gelen bolup ya mahvaralar kulak asan bolup bir bolor olmazlan adamların kefini kulak asıp da öz din mezhebinizden çıkıp mukaddes zatları dille girip anırrak barıp da la mezhep bolup geçmeli bolamayın. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın derman ödünün eden işişi. O enemiz Hazreti Ayşe diyenmiş. Bana dem sallip. Kana ya'muruni. Bana buyururdu diye. Bana kul a'udhu bi rabbil felak, kul a'udhu bin nas, kul huvallahu okuydu dem sallip diye. Hanattır bahaf çöpüp deyip dille gramallerdir. Ya onu şuhi edip ya maskara edecek bolup ya dem sal ya aymenne uçufledeyin aymenne nehmedeyin gülüşük bulup edilmeli zat değildir. Hudaýyň o zatlara aýtmak Hudaýyň qaharyna düşürer. Üçüncü ders hemme kişiň bir zihninde pikirini we şu alham kul vallahu okuyup yatjak bolaňyzda şaýat hemmeňizde okuyan bolluňyz şon çüfedende bagşlan tüpedikde şonu bir zatçyk düşmelimi ya çüfedamalymy şoň ýoly näme? Ya hükmen ölce düşmeli mi ya düşmeliler mi? Her kim bir öz oğlan uşağını bir alhamdülillah okuysa ya özünü okuyana çüfedeni bir zihnine geliyen zat. Bunun cevabını dinden aydeylin. Suilet Aişetu Siddiqa radiyallahu anha an nefsin nebi sallallahu aleyhi ve sellem fil ruqyah. Faqalet kema yenfutu akilu zabibi. Enemiz Hazreti Ayşe'den soraktırlar Peygamberimiz dem salanını çüfedenine nämet diýdi, nä form dem salardy, nä form çüfederdi diýip. Enemiz Hazreti Ayşe bütün insanın düşünce formasını ansatçak aýtypdyr. Bir adam üzüm, qur üzüm kişmiş yiyecek bolsa, qur üzüm Araplar zabib diye. Türkmen çay içiye, çayın yaptığından bir süyücü ya da ama üzüm yiyecek bolsan şu üzümün çöpçağından artıp da çöpetmeyen mi? Enemiz Hazreti Ayşe diye Peygamberimiz de dem salanını bir üzümü arasalanda çöpetsin yanık dem salardı diye. Yani kema yenfutu akilu zabibi. Üzümü çöpetyen yanık dem salardı diye. Yani bir de Türkmen oğulları belki bütün Müslümanlara özüne dem salanda birine dem salanda ine küfetsen doğru Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dem salma forması daşa. Geleyliň soňra ýyzki ýagdaýlaryna. Rasulullah Can Aleyhissalatu vesselam'ın ahirki mübarek günlerine, mübarek düşegünne, ağır yatan wagtlaryna. Qala sallallahu aleyhi ve sellem صبوا علي من 7 قرب لم تحلل أوكيتهن وفي رواية 7 قرب من 7 آبار شتى لعلي أستريح فآهد إلى الناس
Resulullah aleyhissalatu vesselam yanındaki içerileri ve hadamaları, hizmetkarlara aytıptır. Medine-i Münevveren 7 kuyusundan çah, 7 kuyusundan 7 meşk bilen su götürün deyiptir. Meşklerin ağzı açılmadık bolsun deyiptir. Medine-i Münevvere'de 7 maruf kuyu varmış. 7 maruf kuyu varmış. Şon her gaysından bir meşk su getirin. O şu meşklerin de ağzı çözülmesin, istifade bolunmadık, eldirmedik bolsun deyiptir. Şonu getirden her gaysından men üstüme kuyun deyiptir. Men şeysem belkim bireme hale geleyin, bir adamlara çıkıp adamlara tapşıracak zadım var deyiptir. 7 kuyudan 7 meşk su getirin, ağzı çözülmedik bolsun, bir vaxt odalle getirilen bolsa ağzı çözülmedik bolsun, ve şonu men üstüme kuyun deyiptir. Inni ulamalar teşi zamanıçeli dünya boyunca mun gurrun etiptirle 7 kuyu ağzı açılmadık meşk. Anırsını Allah ve Resulullah bilmeli. Yani zahir daşından göründeki yağdaylarını. Bire təzəcə su adam üstüne kuyonda adamın bir havası açılıyor, bir hale geliyen olmalı. Biri su sudan fark etyen olmalı. Her suyun mesela berde emlahları, terkibatları, içinin dudu ve madeni zatları fark etşiyali. Her suyun bir dermani yağdayları fark etyen olmalı. Ve şu Medine'de maruf 7 kuyun 7'sinden ne su getirin. Oham 50'medik təzəcə su olsa da, şimdi hal bir su, iştada bir su içsen bir zat, çeşmeğin düğününü göz başından içsen o su fark et ya da adama yok mu? Adamla mesela şimdi hal bir oğlancığı eneden noğma, bir adamı da günahden pek bollu değillerlerini eneden noğma günahden pek demeyerler mi? Ama eneden noğma hesap boluyor adamın 50'medik təzə su olsa. Çeşmeden çıkan ya kuyudan irk duruşuna çekilip alınsa o adamın sağlığına içinde de fark etiyor. Ve her hal Resulullah aleyhisselam aydıptır 7 kuyudan 7 meşk ağzı açılmadık meşkten su getirin ben üstüme kuyun belki bir hale geleyin bir kuvvetli olayın havam açılsın ben adamlara tapşıracak zadım var deyiptir. Ennemedi Hazreti Aişe diyar فأجلسناه صلى الله عليه وسلم في مخضب لحفصة رضي الله عنها من نحاس وسكبنا عليه الماء حتى طفق يشير إلينا أن قد فعلتن رواه الإمام بخاري. إنما هذرة عائشة ديار إنما حفصان ميسن مر ألقان لغن كرسن وعد لغن كرسن وعد Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı mübarek şunun içine oturttuk ve şu getirilen sudan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek üstünden akıttık kuyduk diye. Ta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam işare etti bollu bollu dedi. Bir eme kuvvata hale geldi dedi. Bir eme havası yenilip Aham ennemedi Hazreti Aişan otoğundan çıkıp mescide girip mübarek gerşinde bir patu oklar mübarek kellesinde de bir yağ degen köne diye Türkmen bir köne sargı da mübarek kellesine danıp Resulullah aleyhissalatu vesselam hatta celese alen minber şol halla minberine mübarek çıkıp oturdu. وكان آخر مجلس جلسه صلى الله عليه وسلم رسول الله عليه الصلاة والسلام شو دنيوي يغدينا آخر من برج قنوال فحمد الله تعالى وأثنى عليه ثم قال صلى الله عليه وسلم أيها الناس إلي Aham Allah'a hamd etti.
Ve aytdy adamlar üçin bana gaşynlydy. Adamlar yortup ılgap yerli yerden üýüşdiler mescidin içine ve töwregine. Bir neçe aydan zatlaryny şuun aýdyljak we bir neçesi inşallah inniki hefte. Aham aýdypdyr la'natullahi ta'ala alal yahudi wen nasara ittahadu qubur anbiya'ihim masajid. Qawqula gasym. Şi Yahudiler, Mesihiler huda lanet etsin şolary diýipdir. Peygamberlerin kabrlaryny bir yerden tapýalar, oşo kabra wagt namaz okuýarlar diýipdir. Mun etmeler diýipdir. Kabra wagt namaz okuýarlar diýipdir. Ya şu kabr ýerde bolsa, barıp şoň üstüne secde edip namaz okuýarlar diýipdir. Indi ben mübarek ahir ömründe bolansaň, hani öreýli men hamana namaz okuyacak, habdur peygamberin mübarek kabrına gaşyrak bakayn edamaň diýdigi da. Ommuni Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan sonra peygamberimiz mescidi giýiňeldilmeli bolanna ulamalar gurrun etipdirler. Bu mescid giýiňeldilsek şuma halky Mescid-i Nebewi Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mescidi giýiňeldigli haja gidenler görenler we hemmäňde de kabul has nasip etsin. Om namaz okuýanyň öwünne weliyap mübarek kabr-i şerif. Aham ulamalar şu zamanny hukm etipdirler. Şol mübarek kabryň daşyna diýwar edin we şoň namaz okulyp şol mübarek kabrlara bakyljak tarafy musalles edin, üç gıran edin diýipdirler. Şu zamanny ulamalar, beýik dağyal ulamalar. Şeýle üç gıran edin, täşoň aňyrsynda namaz okuyup kıbla bakýan adamyň öwünne mübarek kabr bolsa, öwünne bir üç gıranly diýwar we aslan kabra bakýan ýanyk bolmasyn diýipdirler. Gerçi öwünne ba, emma men şu kabra gaşyn wagt dun etmeler bolar ýaly musalles diýwar ördürtdirler şu zamanna. Be her hal biri de hemme haja giderler we hemme kiş bilýär. Ha ştada göreýliň, hani göreýli şu kabra gaşyn ine men namaz okyp dunýip Hudaýa şükür hiç bir musulman eden akmany heni bizim görüp eşten yerimizde elhamdülillah. Resulullah aleyhisselam qaim tapşyransyň. Onun çirim tamam musulman ýurtlarda bir ziyaretgalar ba bolsa görýänsiňiz kaptandan namazhany ýürüýte namaz okylýan yer vardır. Namaz okylýan yer vardır, ziyaret edilýän yer başgadır. Ine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek aydan kefinin biri bu boldy. İkilenci aydan kefi. فَمَنْ كُنْتُ جَلَدْتُ لَهُ ظَهْرًا فَهَذَا ظَهْرِي فَلْيَسْتَقِدْ. Ey adamlar diýipdir. Ey sahabalarym diýipdir. Men bir wagtda siziň biriňiziň arkaňyza uran bolsam ine men arkam urun hakyňyzy alyň diýipdir. وَمَنْ كُنْتُ أَخَذْتُ لَهُ مَالًا فَهَذَا مَالِي فَلْيَأْخُذْ مِنْهُ. Ey adamlar diýipdir. Siziň biriňiziň malyny ýem bolsam aýsyn şu mahal men malyny berjek diýipdir. وَمَنْ كُنْتُ شَتَمْتُ لَهُ عِرْضًا فَهَذَا عِرْضِي فَلْيَسْتَقِدْ. Ey adamlar, ey sahabalar, bir adamın abreýine zerer berem bolsam, bir adamın abreýine zerer berem bolsam, bir adamın şahsiyetine, hormatyna zerer berem bolsam, aýsyn şu mahal men halal etsin diýipdir. Men razy edeýin şonu diýipdir. Oham da aýdypdyr ولا يقولن قائل أخاف الشحناء من قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bir adam aydamasın ha diýipdir. Wa men bikep aýsam Resulullah menden mübarek ahir ömrüne narahat bolar diýip dagy pikirine gelamasyn diýipdir. Gaýtaý deýin. Siziň içiňizde bir adamyň pikirine gelamasyn, men hakymy sorasam mübarek ömrüniň ahyryna Peygamberimiz menden narahat bolar diýip de pikirine gelamasyn. Ve inne şahna leýset min şe'ni we la min hulqi. Men bir adam hakyny soranna narahat bolýan adam dälmen diýipdir. İçimde kiyine saklajak adam dälmen diýipdir.
her kim çyndan hakyn sorasa men degenjek dipdir. Ey cemaatler, bu musulmanlyň ders almasy ýerde bolmaly mundan. Resulullah aýdyp duran kefaha. Nagat bize ders buyurun. Bagat zulümler, bagat iyiler, bagat vurhawarlar öz öýünde, öz içerisinde, öz hemsayasyna, öz owadaşyna, öz hemkaryna, musulmançylygyň ýagdaýyna gaty bir pikir etmeli zatlar habi. Resulullah aleyhissalatu vesselam ey cemaatler tacul enbiya tamam peygamberliň tacını aýtyp duran kefa. Bu dünya ahir tarihlarda yalpylap duran görüň ha. Bir adamy uram bolsam, bir adamyň pulunu alam bolsam, bir adam abreyni degen bolsam aýsyn diýipdir. Oňam ýene de aýtmagy çekinamalla diýip muny açyklap aýdypdyr. Hemmemde derstir. Hemmemde derstir. Qara yere girmäkak, ahirete gaşyn gitmäkak, Hudaýa sataşmakak, arasda bol gitmeden çürim de belli zat däm ýoksa. فلقيت الله عز وجل وليس لأحد عندي مظلمة. من الله sataşamda bir adamın haqqını sataşmasam qowuljak aydın diýipdir. فقام رجل فقال يا رسول الله لي عندك 3 دراهم. Sahabalar biri turupdyr. Ya Resulallah men senden 3 dirhem algymma diýipdir. فقال صلى الله عليه وسلم أما أنا لا أكذب قائلا ولا مستحلفه على يمين فيما كانت لك عندي. هم حق رسول الله عليه الصلاة والسلام onun yüzünü gözäp aýdypdyr. Sana yalan aýdýaňa diýemak diýipdir. Sana and iştirjek däl diýipdir. Ýöne haçan men sana bergim boldy diýipdir. Hamol aýdypdyr. Ama tezkur ennehu marra bika sa'il فأمرتني فأعطيته 3 دراهم. قال صلى الله عليه وسلم أعطه يا فضل. Ona aýdypdyr ya Resulallah ýadyňa düşse diýipdir. Ol palan ýerde kan bir dilegçi geldi. Senden zat diledi. Sen ýanyňda zat ýokdy. Oňa maňa aýtdyň. Ýanyňda pul jaz bolsa şoňa ber diýdiň. Soňra bererin diýdiň. O menne şu garip adama dilegçe 3 dirhem berdim. Soňra berer niýdiň? Şu qally diýipdir. Aýt diýen sen aýt diýendir. Resulullah aleyhissalatu vesselam hoş bolup ey fadıl diýipdir. Ber 3 dirhem diýipdir. Abbasyň ogly, agasynyň ogly. ثم عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم مقالته الأولى. Yankı aydan gürrüňleriniň hemmesini gaýtadan aýdypdyr. Her kimin arkasyna uran bolsam ine men arkan diýipdir, hakyny alsyn diýipdir. Her kimin pulunu ýem bolsam aýsyn, pulunu berjek diýipdir. Her kimin abreyne degen bolsam aýsyn diýipdir, men halal edeýin, şonu razy edeýin, halal etsin diýipdir. Hiç kim keplemendir. Oham Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Eyyuhan nas, men kana indehu min al-gulul şey'un felyeruddehu. Ey sahabalarım diýipdir. Menin ýanymda bolup jeň meýdanyny ogrynça şo mallardan ogurlyk eden adamda aýsyn diýipdir. Şu mahal getirip bersin diýipdir. Şu dünyada biýabraylıkdan çekinip kıyamet biýabraylygyna galmalar diýipdir. Aham bir adam 3 dirhem getiripdir, men şunu allym diýipdir. Ýa-ni adamdan başga. Näme diýip allyňmy diýipdir Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam. Onda ol adam aýtdyr, "Gaty mä täşdim gerek boldy, senden habarsyz allym" diýipdir. Bolýa diýipdir. Munna fazla täbil allypdyr. Mun ol adamy da arasalady.